Ýadyňa düşýärmi Gülşa? Gowy zat-da, onana. Eý, ana, gowy. Gülşadyň bolaýany. Eý, gaty erbet bolupdyr-eý bu, eý. Öňki durkuny saklaýar, biz garradykmy, garramandyr, jan bolaýypdyr-ow bu. Näçe jim bolar-ow? Ýör hany. Al bratişka, janyň sag bolsun. Ýok, ol seň gowy görýän saladyň. Orta diýýän stažyňy aýyrmaly. Ösýäler-ow. Meň pikirimçe bir ýerde durmaly däl, halypa. Üns berdiňmi, bratişka? Hä? Bir ýetmeýän zat ýaşlygymyz. Juwan, ýaşarmadyňmy? Men-ä öz bir 18 ýaşym. Mende bar duýgy sende-de bar eken-ow.